Döwlet tarapyndan berilen himayet gollawlardan ruhlanıp zähmet çekýän ýazlyk hususy kärhanasynyň hünärmenleri geçen ýylda bolşýaly häzirki wagtda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň pegin paýgat ummany magtum bolup pragy diýen at bilen eri diýarmyda buýsunçlyk adam uran ýylyň ruhuny münasip işleri bitirmeň hem hötdetinden gelýärler. Bu hususy kärhananyň bölümlerinde täze innowasion tehnologiýalar oturdulan. Hususy kärhananyň kämil enzamlar bilen üpsün edilen önümhanasy her ýylda sygyr tüýdünden taýýarlanýan önümleriň ýüzlerçe tonnasyny täzeçiligi bilen sarp edilere ýetirmeň hötdetinden gelýärler. Bu kärhananyň häzirki wagtda öndürýän ýokarky ýyly süýt önümleriniň sany 15 ýetýär. Bu ýerde taýýarlanýan önümler Balkan welaýatynyň şäherleriniň we etrap merkezleriniň sowda kotlaryny ilat tarapyndan ulus bilen satyn alynýar. Hususy kärhananyň öndürýän gündelik önümler üçin zerur bolan sygyr süýdi telekeçileriň öz hususy mallarçylyk gojalyklaryna saklanýan sygyrlardan alınýar. Şeýle hem bu ýerde süýdi owa ilatyna satyn almagym ygtybarly ýola goýuldy. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilýän azy haritlar bilen üpsün etmek baradaky şödügüne münasip iş bilen jogap bermek başarýan Gyzylarbad etrawynyň para owasyndaky ýazlyk hususy kärhanasynyň hünärmenleri öz önümçiligini Pähim paýgat ummany magtum bolup pragy ýylynda da has giňeltmek maksat edinýärler. Halal rahmet çekip ata watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň artmagyna öňjeli goşant goşýan önümhananyň hünärmenleri täze ýylyň ilkinji günden başlap ilatymyzyň bereket saçaklaryny ýokarky ýylly tagamly nygmatlar bilen doldurmagy döredilýän giň mümkinçiliklerden ruhlanyp şu günler hasda gaýratly rahmet çekýärler. Olar telekeçiligi öňjeli rahmet çekmäge döredip berýän giň mümkinçilikler üçin gahrman arkadamyzy hem de hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdanymyzy alkyşlaýdýarlar.